Assalamu alaykum mehruwan adamlar, hormatly Aydym saat öýüjüler. Halipalar ýoly bilen at gepleşigimiziň täsanyny başlaýarys. Gepleşigimiziň bu edek sany Türkmenistanyň medeniýet, sport, syýahatçylyk we jemgyýetçilik guramalarynyň işgärleriniň kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň hemde Maýkuly wadynyňky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň şeýle hem miras teli ýylym bilen bilelikde taýýarlanan gyzykly Aydym saat söhbetleşigimizi size ýetireriz. Gepleşimiziň bugünkü mehmanlar bilen sizi tanış edeýin. Maýkuly wadynyňky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Türkmen Sanat Kafedrasynyň ulama olymy, Türkmenistanyň atgadan artisti Aýgul Ýagşeýew mehmançylykda. Şeýle hem Maýkuly wadynyňky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagyş günäriniň 1-nji ýyl talebi Saka Dursun Mäti we mehmançylykda. Halipa
Sakı dursun gepleşigimizde siz hoş gördük. Aýul halipa gahryman arkadalyk gahryman serdarymyzyň saýatynda halipa şähertlik ýoluny ösdürmekde ähli mümkinçilikler döredip berildi. Sizem Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bu zähmet çekýäňiz ýaş talipleri bir aýdym sadyň inçe ýollaryny öwredýäňiz hem-de watanymyzda geçirilýän toýdur bayramçylyklarda öz täze aýdymlaryňyz bilen sağlaryňyz bilen çykyş edýäňiz şular dogrusyny gepleşigimiz dowam edäýin. Sağ olun Kerwen, doğrudan bizim paragat atuda yurdumuzda berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkara paragatçylyk we anaşmak geline her bir günlerimiz toylara bayramlara wetlenip gelýär. Elbetde bu toylarda bayramlarda da hemişe bagstadanlaryň owady belent ýanglanýar. Ynha biziň Maýkuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda da hemişe halipa şähertlik ýoly öz işini ýöretýär. Elbetde ähli halipalar öz şähertlerine ýurdumyzy wasyp etýän, gözelliklerimizi wasyp etýän, tebigatymyzy wasyp etýän umuman halipalardan bize dowam gelýän ähli halk aýdymlar sağlary öz şähertlerimize geçirip durýar. Bizim halipalar bilen şol projektda bilelikde zähmet çekýänimiz biz üçin hem iňňul bagtdan nişan Türkmenistanyň halk artisti professor Ýolaman Nurim, Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Durdun Muhammed Niýazow, Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şarif ýaly bir näçe ustatlar şol projektda zähmet çekýär. Biz şu halipa şähertlik ýoluny dowam etdirmek maksadymyz bilen hemişe şolardan özümize gerekli bolan maslahatlarymyzy alýar. Sebäbi olaň bir halipalar bilen bilelikde zähmet çekmeklikleri biz üçin hem has hem peýdaly. Sebäbi eşdenden bolmaz, gören göz bilen diýilýär. Olar eýem bir näçe halipalary gören adamlar. Şu bizim halipa şähertlik ýolum hemişe netil dowam edip gelýär. Bizim has ýeräki halipalaryň aýdym sazlary şu günküne çäni ýoýulman halipalarymyz tarapyndan ýetip gelipdir. Bizim şol halipalaryň yerine ýetiren eserlerini aýdym sazlaryny öwrenýär, halkymyza ýetirip durýar, şähertlerimize ýetirip durýar. Estrada görnüşinde de umuman halkymyza ýetirip durýar. Ynha bugünkü günem näme biz halipa şähertlik ýoluny dowam etdirmek maksady bilen bagşyçylyk soňaty bölümine okap tälim alýan Tahdursun Mätiwa bar 1-nji ýyl talimat Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ilkinji denanlar guramasynyň mart aýyna geçirilen halkara denanlar güni münasibetli talip gözeli 2025 atly bätleşikde de ýeňiji boldy. Bu bayragy hem bütün bir talip deň dostlaryna uly sowgat boldy. Biziň begençimiziň çağı bolmady sebäbi çeken zähmetiň bir ýerine düşdügi ähli uğurlar boýunça da özümiz şu Tahdursuny gollaw berdik. Sahnada özüň alyp barmaň edebi aýdym sadyň usullary şol sahnada geçirilýän ähli şertler boýunça alınıp barlayan işleri dogry ýerine ýetirmek boýunça da şol bätleşikde ilki özüniň ukyk başarnyny aýdyň açyk görkezmek Türkmen milli tagamlary bolan unaş ketmeklik şeýle de Türkmen milli el işlerini wasyp etmeklik. Ähli 3 ugur boýunça da özüniň erjelligini, bir ustatlygyny, ukyp başarnyny görkezdi. Bizem şeýle uly bir ýerine ýetiren işiniň jogabyna tabarsyzlyk bilen garaşdyk. Şo pursatlar Tahdursunyň özüniň bir ýatdan çykmajak günleriniň bir bolumy kadýan. Yaşayının güldür karnası aman olsun devretası hey yekeyildin yani olursun kanlı yaman fikum kanlı yaman fikum ya
Ötme dünyadan bağlıları aşkın, çağları aşkın. Ne külfet geçer derinden, tükünüp tutur yerinden. Hey, iki aşık birbirinden yakın olsun aşkın, yakın olsun aşkın. Köyün şahirdenim doğsun yanar onu içim taşını. Hey, bu dünyada malım başım artık olsun kim bulur, artık olsun kim bulur. Bu dünyada malım başım artık olsun kim bulur, rüya olsun kim bulur. Maýkuliwadynak Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ähli gelin gyzlaryna edep terbiýämiz, maşgala mukaddesligini, maşgala arasaçylygy, umuman bir maşgalada edep terbiýäni giňden açyp görkezmek, el işleri bilen bagly ýa bolmasa bir türlü tagamlar taýýarlamakda da umum ýaşaýy jaýlaryna da hälşinni biz bäsleş geçirip durýar. Bu zatlarym talip ýaşlarymyzyň bir ösüp örňäp özleriniň bir rahmetlerini hakim kämilleşdirmäge uly itergi berýär, sebäbi durmuşda öz ornuny tapmaly, ähli işlerden habarly bolmaly, ähli bir rahmeti öwrenmeli. Şoň üçin ýygdymyň hünär hem az diýilýäli, bir näçe hünärlerden habarly bolup dursa, durmuşda özüniň bir ýoluny taparlar. Biz talip ýaşlarymyza hemişe öz maslahatymyzy berip bir wagt netihat işlerini ýygjam alyp barýar.
Halipa Sawolun aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin berkarar döwletimiziň täze ýamynyň alkynç döwrüne halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylymyzda gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň saýetinde şu ýyl hem baky taraplymyzyň 30 ýyllyk şany bayramy uludan bellenip geçiljek. Sizem öz gedeňizde täze aýdymlaryňyz bilen täze saldaňyz bilen bayramçylyga sowgatly barýansyňyz, şular dogrusyna gepleşigimiz dowam edäýin. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylymyzda baky taraplymyzyň 30 ýyllyk toýunyň ammar gabat gelmekligi elbetde biz medeniýetiniň işgärleriniň hem ýüreklerini goşalandyrýar. Elbetde biziň şu milli sunatymyz, milli toý bayramlarymyz elbetde özünün bir milliligi bilen öz şargaçy bolup bir halkymyzyň umuman dünýäniň raýatlaryny haýrana galar ýa-da gahryman arka damyz öz eserini parahatçylyk taýy, dostluk dogonluk taýy atly kitabyna da şu milli senedimiz dogrusyna öwran durup geçýär. Şu ýylymyzyň özü halkara parahatçylyk we ynanşmak diýmegiň özü parahat döwlet özünün bir birek-birege bolan ynanşmagyny ünleýär. Şoň üçin hem ynanşylan ýerde birek-birege tyýla hormat bar ýerine parahatçylyk we asudalyk we gahryman arka damyzyň parahatçylyk taýy, dostluk dogonluk taýy atly eserine de biziň milli senedimiz dutar taýy guralmyzyň bir şükür bagşynyň taýy gural bilen şeýle parahatçylyk ýoluny kazananyny aýdym görkezýär. Biziň parahat asuda ýurdumyzda hemişe birek-birege bolan ynanşy, birek-birege bolan agdybirligi, umuman parahatçylygy ünleýän ýurdumyz bar. Şoň üçin parahat asuda ýurdumyzda aýdym taýdan owadan belent ýanglanýar. Aýdym taýdyň bar ýerine parahatlyk we parahatlygyň bar ýerine aýdym taýlar bar. Şoň üçin biz öz sunatymyzyň şeýle bir pajarlap ösýänligine buýsanýar.
gitmem, gitmem, hay. Gahrman arka damydyň, arka dağıl gahrman terdarmydyň taýsy tagalalar netijesinde de eni mamalarmyda umuman jiglenmede uýalarmyda uly hormat goýulýar. Bizem goýulan hormaty jogap edip hemişe gahrman arka damydyň, arka dağıl gahrman terdarmydyň alyp barýan siýasatlaryny durmuşa geçirmekde, umuman aýdym saatlarymyz bilen ýyl günümizde begenlerip hyzmat etmekde, ýene bir ýoly özümiziň bir aýdym saat sungatymyzy kämilleşdirip halkymyza ýetirip durar. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredip berýän, halipa şähertlik ýoluna uly hormat goýan gahrman arka damyda, arka dağly gahrman terdarmyda köp sawursyny aýtýar. Goý gahrman arka damydyň, arka dağly gahrman terdarmydyň janlar sawursyn, ömürleri uzak bolsun. Ähli ýyl ýurt döwlet ähmiýetli tutýan bek işleri hemişe rowaçlyklara ýaran bolsun. Hemişe toýlarymyzda da bagşy sadanlaryň owazasy belentden belent ýanglansyn. Aýul halipa sawurun arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Aşkın çekildi pani, ahırın ömrü nakli ve pani. Ay tormoğun gelen o kota pani, kendini ömrüm gelen doğurma. Saçıgardan çamar çöpülerden olmuşsun bir umağı. Ay deher durup beredim etim ağrı, kolu kıyına çekip gözlere tümler. Tözlenetim rakipleri tam olur, tözlenetim kayta işim olur. Yalancıda yaşayaman dem olur, o cömert hediyle kolumdan yerine.
Saha dursun gepleşigimiz siz bilen dowam edäýeli. Gahrman arkadamyzyň, arkada gahrman serdarymyzyň saýasynda talip ýaşlar üçin okumagy, işlemäge, döretmäge ähli mümkinçilikler döretdi. Siz hem öz gedeňizde Maýkuly wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bagyş günärinden sapa galýaňyz. Yurdumuzda geçirilen toydur bayramçılıklara öz halifalaryňyz bilen, aýdym saldaňyz bilen çykyş edýäňiz. Şular dogrusynda ýürek goýsanjyňy paýlaşaýsaňyz. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni gahrman arka dağymyzyň, arka dağ gahrman serdarymyzyň saýasyna biz talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, din sahnalarda öz zehinini ukyp başaranyny görkezmäni şeýle bir ajaýyp mümkinçilikler döredip berildi. Biz ýaşlar hem şol mümkinçiliklerden peýdalanyp bir näçe bäsleşiklere okumyzyň içinde geçirilýän ýa bolmasa da okumyzyň daşyna geçirilýän bäsleşiklere gatnaşyp sahnalarda öz zehinimiz bilen görkezip bayraklar onlara münasip bolup gelýär. Bu üstünlükler hem biziň okumyzdaky mugallimleri, talip deňdoşlarmy şeýle bir beýendirýär, buýsandyrýar. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň çäklerinde dowtarsy bagşy sadanalaryň arasynda geçirilýän çaltana bagşy bäsleşiginde ýeňji bolmagym hem de halkara denanlar günü münasibetli geçirilýän talip gözeli 2025 bäsleşiginde hem ýeňiş gazanmagym men şeýle bir begenlerdi, buýsandyrdy. Esasan maňa şu bäsleşikde ýardam beren halipa mugallimlerimiz Aýgül Ýagşyýewa, Mehri Hojaýewa hem de Ağa Nazar Öwelgeliýew maňa özleriniň maslahatlaryny berdiler. Şol bäsleşikde gatnaşmagymda uly ýardam etdiler. Gepleşigimiziň şu ýerinde Aýgül halipa bilen bilelikde hürlükkä hem radiosanyndan eneli gyýdyň aýdyşygyny işledik. Şeýle bir şowkunly aýdyşyklaryň biri Elbette takdursun olaýdyşyk näme sahnalarda öňüm janlanyny da şol bir hil değişme aýdyşygy. Birek birege bir ýylgyryp sahnada özüň bir artistlaň hereketini görkezilýän aýdyşykda. Elbette dogry aýdýaňyz halipa. Häzir mümkin bolsa şol aýdyşygy halipa bilen bilelikde ýerine ýetirip beräýeli. Hey!
Caniydim badüsün barıp kol oyna tanıştın Aley barıp kol oyna tanıştın Kadalı gülleyin tolostan yanlı gördüm ya Benim ey bağlı gördüm ya Hey hey anı gördüm ya Haçan gördüm yarım benim nerede gördüm yarım benim Hey hey haçan gördüm yarım benim Aley hey Çale Kadalı gülleyin tolostan yanlı gördüm ya Benim ey bağlı gördüm ya Hey hey haçan gördüm yarım benim Sahy dursun gepleşigimiziň şu ýerine ilkinji halypalaryňyz barada, sunugat ýoluna gelişiňiz barada gepleşigimiz dowam edäýeli. Elbette sunugat ýoly şeýle bir inçe ýollaryň biri hasaplanalýar. Meniň ilki şul elime dutar alma hasym ýakyndan ýardam eden Türkmenistanyň at gazanan artisti Aytaş Davudowa meniň ilkinji halypam bolup durýar. Ondan başga da maňa Daňatyröwes Fadnak Türkmen Döwlet Ýürüýte Satçylyk Mekdebinde halypalyk eden Serdar Bayramow halypam bolup durýar. Ahal ýolunyň inçe siltimlerini, inçe ýerine ýetirişini öwretdi. Ondan başga da şol aýdym saatlarymyz bilen bilelikde maňa ýene de halypalyk etýän halypalaryň biri Spartak Atak bolup durýar. Men Spartak halypa bilen bilelikde bir näçe toýdur bayramlary, bayramçylyk sahnalaryny bezeýäris. Ýanymda sazanlarlyk edýärler. Şöhrat Medetow, Umid Ana Durdiýew ýaly ýaş sazanlar maňa toýlarda, bayramlarda sazanlarlyk edýärler. Häzir hem men Maya Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna başçylyk sunugat kafedrasyna bilim alýaryn. Maňa konserwatoriýamyzda tälim berýän Ustad Bagşy Melis Goşmuradowdan tälim alýaryn. Sahy dursun gepleşigimiziň şu ýerine mümkin bolsa bir siziň ýerine ýetirmeňizde halypalaryňyzdan öwrenen ajaýyp aýdymlaryňyzdan ýerine ýetirip berseňiz, soň gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam ediberis. Pasıklar gelir sonun günü Pürür volkan yansıdı huran kapıları Açalım açılan Ay men soňa aşyňa mollu bastın Ürpemem ayrılman solgalan gasın Yılgasın Her köçede gelir onun näsin Mutfağına yediğim yıkmam Kapıları Aşıklar mezmulup serinden geçer Öyle de söyleremdir
kapılar ey kapılar açanım açanım ay evetlerimiz vardır kolları bağlı bağışlarımız vardır avade avade yine sonum deyin fevkinde takdir hayırlı yer çeşmeliyen ah kapılar ey hey hayırlı yer çeşmeliyen kapılar ey Bize şeýle ajaýyplyklary döredip berýän, watanymyzy bede wady bilen öň alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly Gahrman Serdarymyza köp sagawarsyňlarymyzy aýdýar. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elme dama rowaşlyklary wetlenmegini tüýs ýüregimden arzu edýärin. Sag bolun saky dursun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Aýul Halipa saky dursun, gepleşigimize gelip beren ajaýyp gurrunlygyňyz üçin, aýdyp beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsundan aýdýar. Sesiňiz mundan öýläkde belentde ýanglanmagyny arzu edýär.
Bize şolary ýaly ajaýyp gepleşikler döretmäge, halipa şähertlik ýoluny ösdürmäge, döredip beren ähli mümkinçilikler üçin gahrman arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun namyda aýdýar. Gahrman arka dagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen, halipalar ýoly bilen atly gepleşigimiziň bu gözek sanam geçirip tutarýar. Gepleşigimiziň inlik sanlaryny görşýänçek hoş, sag bolun.